Hemmeňize salam. Bugünkü düşündürjek temam dereceli sanlar. Dereceli sanlar öňem bir ýerde beýlap geçipdik. Şu ýagdaýda ýazylanda aşaky sana esas, ýokarky sana derece diýäs. Bu näme diýmek manyny berýär? Bu näme manyny berýär? Derecede näçe ýazylan bolsa, aşakdaky esasy şonça gezek özüne köpeltdiňmi? Mysal üçin 2 derejesini 6 bolsa, men 2-ni 6 gezek özüne köpeltmeli bolýan. Ine okolanda nähil okolýar? Eger sanyň derejesinde 2 bolsa, bu şu sanyň kvadraty diýip okolýar. Meselem a kvadrat. Eger derecede 3 bolsa, kub diýip okolýar, ýani a kub. Eger şöyle 2 bolan bolsa 2 kvadrat ýa-da 3 kvadrat, 3 kub, 4 kub şeklinde okolardy. Eger 3'den uly bolsa, onda sanyň derecesi aýdylýar. Mysal üçin a derejesinde 4, a derejesinde n, 5 derecesinde 5 şeklinde okolýar. Ine haçanda bize şu ýagdaýda berilende men muny derece şeklinde ýazyp bilýän. Seredeli näçe sany a bar? 1, 2, 3, 4 sany a bar. Onda men näme diýen? A derejesinde 4, 1, 2, 3, 3 sany b bar. Bu diýmek b-nyň kuby. Inniki mysal 16, 2 sany x bar, 27, 3 sany y bar. 16 näme diýmek? 16-ny isterseniz 16 şeklinde, eger derece şeklinde ýazjak bolsaňyz 2-nin 4-nji derecesi bolýar. 2-ni 4 gezek özüne köpeldenizde 16 çykýar. X'in kvadraty 27 näme bolýar? 27 3-ün kuby. 3-ün kuby y'in kuby. Inniki misalımız näçe sany z bar? 1, 2, 3, 4 sany z bar. Ýöne 1 atrysatly bolan üçin jogap minus bolmaly. Ýani z derejesinde 4. Dereceli sanlarda amallary ýerine ýetiremizde bir näçe bilinmeli formulalarymız bar. Ýeke-ýekeden seredeli. Dereceli sanlar köpeldenimizde ilkinji seretmeli zadymız esaslarynyň deň bolmagy. Eger esaslar deň bolan ýagdaýynda nädip köpeltýän? Diňe dereceleri goşan ýagdaýymda 2 sany dereceli sany köpeltdigim bolýar. Mysaly seredeli esaslarym meňdeş 5, 5. Onu men diňe dereceleri goşaýmaly bolýan. Onda jogabym 5 derejesinde 5. Dereceli sanlarda amallary ýerine ýetiremizde bir näçe bilinmeli formulalarymız bar. Ýeke-ýekeden seredeli. Dereceli sanlar köpeldenimizde ilkinji seretmeli zadymız esaslarynyň deň bolmagy. Eger esaslar deň bolan ýagdaýynda nädip köpeltýän? Diňe dereceleri goşan ýagdaýymda 2 sany dereceli sany köpeltdigim bolýar. Mysaly seredeli esaslarym meňdeş 5, 5. Onu men diňe dereceleri goşaýmaly bolýan. Onda jogabym 5 derejesinde 5. Eger eger esaslar deň däl bolsa, onu ýa olary deňlemeli bolýas, ýa-da köpeltmek hasyllaryny tapyp ondan soň hasaplamaly bolýas. Eger esaslar meňdeş bolmasa, men bu formulany ýerine ýetirip bilmeýän. Enniki misalymız esaslar meňdeş, onda 4 derejesinde 1 goşmak 7. Haçanda eger sanyň derejesinde hiç zat ýok bolan ýagdaýynda men oň derejesini 1 diýip alýan. Onda jogabym 4 derejesinde 8. Inniki ýagdaý, eger 2 sanyň köpeltmek hasyly ýaýyň içinde berilen we daşyna derece berilen bolsa, ondan şo derejem ýaýyň içindäki hemme sanlara degişli. Ana şu ýerde men bir edip biljek zadym aýry-aýry şu formula göre ýetjek bolsam, 3'ün derejesinde 3 köpeltmek 2'nin derejesinde 3. Deňdir 3'ün 3-nji derecesi 27, 2'nin 3-nji derecesi 8. O da deňdir 7, 8'in 56, 5 ýatdy, 2, 8'in 16 ýatdy bilen 21. Eger siz gönümini 2, 3'ün 6, 6'nın 3-nji derejesini tapanyňyzda da ýene şu gurdada gelip etdiňiz. Ýöne bu formulaň berilmegi soňu bilen belli bir deňlemelerde ýa-da
Sanyň ýerine harplar berilen ýagdaýynda ulanma has amatly bolýan üçin şu wagtdan öwrenýär. Indi berde 3a-nyň kvadrady berilen. Onu men şu kvadrady içindäki ikisine de değişleýäsem. 3'ün kvadrady köpeltmek a-nyň kvadrady köpeltmek minus 2'nin kuby a-nyň kuby deňdir. 3'ün kvadrady 9 köpeltmek. İlk sandan kyn hasaplasak minus 2'nin kuby minus 8 köpeltmek. Ine seredin a kvadrat köpeltmek a kubba. Men şu ýerde şu formulam ulanyp bilen sebäbi esaslarym meňdeş, derejelerini goşan ýagdaýynda jogap bolup bilen. Onu ilk sanymyz hasaplady 8 9'dan 72. Pozitiv ve atrisatil sanyny köpeltmek hasyly minus bolýardy jogap. 8 9'dan 72. 72 köpeltmek a-nyň derejesinde 2 bilen çoğuşan ýagdaýymda 5 bolýar. Endiki formulamyzda eger ýaýyň içinde derejeli san bolup, ýaýynyň daşynda derece bar bolsa, men ýaýy açyp derejeleri köpeltip ýazyp bilen. Ana misaly seredeliň. 2'nin derejesinde 3 köpeltmek 2 deňdir. 2'nin derejesinde 6. Indi berde atrisatil sanyň derejesi jüt, demek pozitiv bolýar. Onda men göni 3'ün derejesinde 2 4'ün 8, yani 3'ün derejesinde 8 diýip ýazyp bilen. Indikimiz bölmek bolan ýagdaýynda edil köpeltmekde derejem içindäkilerin ählisine değişli bolýar. Bölmekde de derejem sanawjada, maýdalawjada değişli bolup durýar. Onu hasaplaly 4'ün 3-nji derecesi 5'in 3-nji derecesi deňdir. 4'ün 3-nji derecesi 64, 5'in 3-nji derecesi 125. Indiki misalym a-nyň 5-nji derecesi, 2'nin 5-nji derecesi, b-nyň 5-nji derecesi deňdir. A-nyň 5-nji derecesi, 2'nin 5-nji derecesi 32, b-nyň 5-nji derecesi. Bundan soňky formulam haçanda derecede atrisatil alamat bar bolsa. Atrisatil alamaty ýok etmek üçin ilk etmeli zadym sanawjynyň maýdalawjynyň ýerini çalyşmak. Haçan ikisiniň ýerini çalyşamda derejem pozitiwle öwrilýär we pozitiwle öwrilenden soň bu da näme demek bolýar? İçindäkilerin ikisine de değişli demek bolýar. Misaly seredeliň. Misalda ilk atrisatil alamaty ýok etmek üçin men maýdalawjy bilen sanawjynyň ýerini çalyşýan. Derecede 2. Ondan soň şu 2'im hem 3'ü hem 4'ü değişli diýen formulama göre 3'ün kvadrady deňdir 16 gatnaşan 9. İsteseňiz garşyk turaly öwürip bilersiňiz. Indiki misalym atrisatil ýagdaýy ýok etmek üçin sanawjy maýdalawjynyň ýerini çalyşaly. A-nyň kuby derecede 4. Ýadyňyza düşýän bolsa derejem şuňa da değişildi ve ýaý açan ýagdaýymda men içinde ve daşynda derece bar bolsa köpeltip açýardym. Onda 2 köpeltmek 4 diýip açýan 8 bolýar. 3 köpeltmek 4 diýip açýan a derejesinde 12 bolýar. Bölmek nähili işleýän? Bölmekde esas eretmeli zadym esaslaryň meňdeş bolmagy. Esaslar meňdeş bolsa onda derejeler aýryp men bölmek amalym ýerine ýetirýän. Misaly seredeliň. A-nyň derejesinde 5 aýyrmak 3 deňdir. A-nyň derejesinde 2. Indiki misalym x 2 aşağıdakyda işaret ýok bolsa da näme bir wa diýip alýardyk. X'in derejesinde 1, onu x derejesinde 2 aýyrmak 1. Köpeltmek y 3. Ine bölmek bolan üçin aýyrýas, nämen aýyrýas? Minus 2'ni aýyrýas. Onda jogabym x 2'den 1 aýramda 1 galýar, 1 ýazylmaýar.
3'ten minus 2'ni ayıran ýagdaýymyzda 2 sany meňzeş alamat bir ýerde gelende plus bolýar diýipdik. Onda bu näme bolýar? Y derejesinde 5 bolýar. Derejeli sanlarda goşmak aýyrmak näkil edilýär? Goşmak aýyrmak köpeltmek bölmek ura biraz çaljyrymlak bolmagy mümkin. Haçanda meňdeş derejeli sanlar we öňündäki koeffisientler tapawutly bolan ýagdaýynda meňdeş derejem ýaýňdaşyny alyp öňündäki koeffisientler bilen amal ýerine ýetirip bilýän. Şu ýerek seretýäs. 2a kub, 4a kub, biram a kubyň özü bar. Onu meňdeş sanım, meňdeş harpym bu ýerde a kub. Ýaýyň içinde 2. Berden a kubu ýaýňdaşyna çykarymda näme galdy? 2 galdy. Berde goşmak bar. Berden a kubu daşyna çykarymda 4 galdy. Berden a kubu daşyna çykarymda minus 1 galdy. Onu hasaplasak 2 bilen 4'ü goşsak 6, 1 aýyrsak 5. 5 a kub. Indiki mysalma seredeli. Meňdeş derejeli san haýsy? 2 derejesine x. 2 derejesine x emmesinde 2 derecede x bar. Onu 2 derecede x'i ýaýňdaşynda ýalanymda, şunu ýaýňdaşyna alamda 3 galya. Goşmak. Muny ýaýňdaşyna ýalanymda 4 galya. Goşmak 5. Aýyrmak 11. Deňdir. 3 goşmak 4 7. Goşmak 5 12. 12'den 11 aýyrsak 1. 1 köpeltmek 2 derejesinde x. O da bir islendik sanla köpeldenmizde ýene öz bolýan üçin jogabym 2 derejesinde x.